Yani men Atawursunun bir videosunun bölücüğünü gördüm da. Aslında bu Musur'un kanor videolarından görem vatandaşlar. Yani bir daha da çıkıştaydan şu Atawursunu ahartından şermenle. Daşar yurtta şunça vaat görüşüp görsünüz, şunça vaat bıraktır üç köçük bolyanız yönü. Nem şundur 3 daşın ikisi bärik. Biren beylak. Sen maňa nämeler diýen o taýda? Ulanyň diýen Farhady. Birinji bilen Farhad bilen men gepleşip görünme 6 ay toğra wagt bolanlar. Ondan bir ýyl gowrak gepleşmän gerek. Farhady ulananlar Farhadyň daş toğrugyna ýakynyna aklar. Farhada biz näçe maksada merjek bolup bolmady, dinlemedi. Gepleşip başlama sebäbim Amerika'daki bayrama teop çıkış eden videosu vardır. Şonu esasanam gepleşip başladı. Atawursu kim görlese de sen urgurlama gayrat etdi. Sen şuna çenni eden pokun yok. Bilýän bolsaň Farhadyň akidilerini, radyny, 10 gün geçenden soň aýdýan sen şu wagt. Şu wagt 10 gün geçenden soň aýdýan. Ertesi gün akidipdirler, näme edipdirler. Näme şu dymyk gezdim şunça wagt onno. Olar ýaly hemme zady bilýän bolsaň. Kim uranlaryny çenni bilýän ekeniňa. Halasa da onu niýen özüňe Ýewropada näme edip görsiň diýen. Sen niýerde? Ýewropada seni. Gayrat et, Atawursu. Kim gurlasa da sen urgurlamasan gayrat et, şermenle. Kendiňe wara bokatman başarýan, başga ady başaran ok sen. Kanalizasiýon gapagyny açjaň on porfis gelýär, edil şol sen. Sen haçan ağzyny açaň dediňe porfis gelýär senden. Gepleýän gurrunlaňam bar, ol köşe gurrungy. O oğlanyň gurrungy ýaly, edýän gurrunlaňam. Sözüňde duýdam ýok, tagamam ýok. Ağzyň ýumda bar, şu kanalizasiýon gapagyny ýapyp otur. Bolýa, ozalan biziň derdimizem agyr. Gepleseň hem özüňi adam kuplar görýän gurama ýala edip görleýäňiz. Siz wa siziň aýalyňyz wa bärler çykyş edýäňiz. Näme üçin guramalarda motyr? Jogap ber, näme üçin göreşiňiz adam kuplar göreşýän gurama bol. Şeýdiňe geple diýseňiz size wara, heli ýalak bol, şermenle.